Assalamu alaykum hormatly tomaşaçylar, gadyrly aýdymsaz söýjüler we dinleýijiler. Bugün may aýynyň 12-si hepden ýegşenme uny diýmek bugün Türkmen Owat tele ýaýlymyny her hepdeniň ýegşenme uny sizi bilen bizi diýdarlaşdyrýan jany aýdymlardan, jany owatlardan düzülen owatlar saýlaşanatly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbette mehriban tomaşaçylar gahrman arkadamyň tagallaty bilen siz elbette tele tomaşaçylarymyz, aýdymsaz söýjülerimiz, dinleýijilerimiz ýurdumyzda tanalýan zehinli aýdymçylarymyzyň ýerine ýetirmegini janly sessäki Türkmen halk aýdymlarymyzy, häzirki zaman söýgü aýdymlaryny biziň gepleşigimiň üstü bilen tele tomaşaçylarymyz, aýdymçylarymyzyň jany sessäki aýdymlaryny dinlemäge uly mümkinçilik döredýän şu Türkmen Owat tele ýaýlymyna taýýarlanyp size hödürlenýän owallar saýlaşanatly gepleşigimiň üstü bilen şeýle aýdymlardan lezzet almagy, gahrman arkadamyň tagallaty bilen aýdymsaz söýjülerimizi, dinleýijilerimize uly mümkinçilikler döredildi. Bizem şu pursatda näme bize şeýle owadan studiýalar taýýarlap şu janly aýdymlardan, janly owallardan düzülen şu owallar saýlaşanatly gepleşigimizde bir halkymyzyň göwün söýen aýdymçylarynyň jany sessäki aýdymlaryny halkymyza ýetirmäni bize uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadamyza gepleşigimiň başyny çäksiz alkyşlar aýdýasy goý. Edid arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyzyň tagallaty bilen bugün biziň medeniýetimizi, bagşyçylyk ýolumyzy, duwtarmyzy, gyjygmyzy bütün ýer ýüzi tanaýar. Şonuň edid arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun, arkadamyzyň saýasyny, mehriban arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ajaýyp ilmizi hemişe bagtyň aýdymy ýanglansyn. Gahrman arkadamyzyň saýasyny da näme ähli türkmen halkymyza bagtyýarlyk, rowaşlyk, agdybirlik maşalaňyzy irsal döwletiň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Şeýle ýagşy arzuwlar bilen mehriban tomaşaçylar bir de owatlar saýlaşanatly gepleşigimizde başlaýas. Elbette owatlar saýlaşanatly gepleşigimiň bu täze sahnasy gahrman arkadamyň tagallaty bilen döredilen Türkmen Owat tele ýaýlymy şeýle hem edid arkadamyň ak pataty bilen Merjan şäherimiz, ak şäherimiz Aşgabatyň gödürlügine görüp goşup oturan Aşgabat feýliýetinde ýerleşýän Aşgabat Medeniýet Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlandy. Elbette bugünkü gepleşigimizde de mehriban ileşler aýdymsaz söýjülerimiz üçin jany sesli owadan aýdymlar halipalyň ýerine ýetiren owadan halk aýdymlary, söýgü aýdymlary jany sesle bugün gepleşigimizde gelen mihman aýdymçymy size ýerine ýetirip berer. Elbette bugün öz SMS-leriňiz esasyny biziň 0575 gysga belgimizde sizden gelen köp sanly SMS-ler esasyny edid arkadamyň şag adam bilen açylyp ulanmaga berilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyýar talibi zehirli aýdymçymyz Merdan Nurgulyjew bugün biziň gepleşigimizde öz sadanlarlar topary bilen jany sessäki aýdymlary, jany saadlary size ýetirmek üçin bugün biziň gepleşigimizde gatnaşyp otur. Merdan sadanyny ýigitler bilen size näme gepleşigimizde hoş gördük. Sag bol Begmurat. Elbette şu gepleşigimizde men köp wagtdan beri garaşýardym. Menem bir aýdym aýtdym, çykyş etdim. Presenlik aýdymçy üçin aly meýdanyna gelýän gepleşikde näme bir öz zehinine ukuyuňy, başaranyňy görkezmäne uly mümkinçilik bar şu gepleşikde uly mümkinçiligim döredilen. Ine garaşylan pursatym gelip betdi. Bugün gepleşigimiziň dowamyny näme owadan aýdymlary gepleşigimizde dinleýijilere ýerine ýetirip berersiňiz şeýle. Elbette Begmurat alyň aly meýdanyny ýaly. Elbette şu gepleşigimiz bilen janly sesle öz başaranyň, öz ukuyuňy görkezmäge gahrman arkadamyň tagallaty bilen uly şertler, ähli mümkinçilikler döredilen. Ondan Begmurat janly aýdymyň dinleýijilere täsiri başga bolýar. Ine biziň köne halipa bagşylanmady ýerdenden agşama çelli janly sesle bir aýdymy iki gaýtalaman toý sowupdyrlar, bayram sowupdyrlar. Bizim edid arkadamyň tagallaty bilen şol köne halipalardan gelýän ýollarymyzy dowam etdirýärligimize buýsanýar. Sebäbi edid arkadamyz halipa şäherlik ýoluny giňden açyp berdi. Bize duwtar gyjygmyzy täzeden dikeldip berdi. Bize bagşylyk ýoluny dikeldip berdi. Son wagtymyzda uly sarpa goýan edid arkadamyza köp sag boldun aýdýan. Gahrman arkadamyzyň jan sag ömrü uzak boldun. Bizim edid arkadamyzyň edýän aladalaryna jogap edip
Ine bizim halipalardan gelýän ýolumyzy ýoýman türkmen halk aýdymlaryny başardığımızdan aýdyp, ýa-da arkadagymyza, halkymyza hyzmat eder diýip anandyrýan. Köp sag bol, merdan arzuwlaň hasyl bolsun. Indi siz edil häzir kwatda gahrman arkadagymyzyň ak pataty bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi şol institutda şol ýokary okuw jaýyny bilimini artdyrýaňyz şu bagçylyk ýoluny näme meniň öýdümem şol Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň uçurumy institutymyzda näme şu esenlik adimden gelýän bagçylyk ýolumyz we damana ýollyjekmi, ahal ýollyjekmi, tallar sarp ýollyjekmi bir näçe halipalarymyz şol institutda bilim alýan taliplere bir bagçylygyň iňçe tilsimlerini öwredýärler. Kadimden gelýän näme bir halipalyň döredän aýdymlaryny, desanlardan aýdymlary taliplere öwredýärler. Sizde näme şu okuwda ulysynlykler arzuwlaýas, okuwuňyzy tamamlap geljekde näme sunmat ýoluny bir öz ornuňy tapyp ýan gaýtşyňyz ýaly edid arkadagymyzyň bize döredip berýän şeýle uly mümkinçiliklerini, aladalaryny bir jogap edip, gahrman arkadagymyzyň saýasynda ýurdymyzda toýlanýan toýlarda bir aýdym saat çalyp, edid arkadagymyzy, näme halkymyza ak ýürekden hyzmat etmekde de size de uly üstünlikler arzuwlaýas. Indi mehriban tomaşaçylar, gepleşigimizde ine bugün Merdan Nurgulyjow aslynda biz bilýäs, Merdanyň ýerine ýetirýän aýdymlarynyň ýalňyşmasa 90 götürmi türkmen halk aýdymlary, şeýle hem desanlardan aýdymlar. Biz onu bilýäs, indi gepleşigiň dowamyna da diýjek bolýanym halipalardan türkmen halk aýdymlary, desanlardan bir näçe aýdymlar dinleýjilere ýetirler. Şoň üçin biziň gepleşigimizden daşlaşmalar, gepleşigimizden ahir neçeni bize tomaş etmeňizi sizden haýyş edýäs. Indi gepleşigiň başyny näýe aýdym bilen başlaýar bir sorawlar uzaga gitmäke, söhbede gyzyp aýdymlar ýatdan çykmaka gel gepleşik bir dinleýijiler şuňam gyzykly bolar ýaly bir owadan aýdym bilen başlaýar. Näýe aýdym bilen başlaýar? Ne şuňky gepleşigimizde Begmurat Türkmenistanyň halk artisti öwed Gelenowyň öz käbäme meňdeň diýen aýdym bilen başlaýar egerde. Onda ilk aýdym ýerine ýetirip ber. Aýdymy dinler, soň aýdym haqda gurrun berersiň, soň bir näçe näme öz dörejilik toparymyzdan dinleýijileringizden gelen sorawlar bar. Sorawlar size ýetirer, başardyňyzdan hem jogaplandyrarsyňyz. Mehriban ileşler gelin gepleşigimizde aýdym dinläliň. Jany sesde biziň söýgüli aýdymçylarymyzyň biri Merdan Nurgulyjow, Halipa Türkmenistanyň halk artisti Öwed Gelenowyň döreden öz käbäme meňdeň diýen aýdym bilen başlaýar. Ol höwetler. Zahannemin irgidirdim akami Zanım alan zan ecime minneya Yezim arka gönlüm zosun aynadı Ardularım kanat takve yaynadı Yey oğlu bilene dost dünyali oynadı Dostu koyun ödecime minneye Başta olur Vedirlik yüdük Heyve yürekte var Aynalı güzel Ey heyveligim Baban geline
gün gördü gözüm köymeni unutmadım akabem diyen hüymeni ey ondan affedimdim kendine kaymağı kaymak yarım sen kaygıma minne ya minne ya minne ya ölkebeme minne ya Anan yarım senin kıvırnalığına anan yarım sen vefalı yarlığına ey kuvanıp men şu dünyada barbına sabır yar yanan yen dünyame minne ya minne ya ondan affedimdim kendine kaymağı kaymak yarım kaymak yarım kaymak yarım sen kaygıma minne ya minne ya minne ya Mehriban ýylyşy hormat tamaşaçylar, biz o wagtlar taýlaşyny atly gepleşigimiz dowam edýäs. Ediline gepleşigimiziň başyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talibi Merdan Nurgulyzowyň ýerine ýetirmegine Halipa Öwedgeleýän fadegişli bolan sen käbäme meňdeýän diýen aýdymy dinledik. Aýdym şeýle lezzetli aýdym. Gepleşigimiziň geçenki sanlaryny bu aýdymy Türkmenistanyň halk artisti Nur Hudaýgulyzow ýerine ýetirip beripdi. Nur Halipa da bu aýdymyň döreýişi hakyny şonu gurrun berdi. Mümkin sizden bir gysgaçyk şu aýdym hakyny gurrun berersiň. Aýdym näme gurrun berýär? Menen Begmurat dogry aýtsam Türkmenistanyň halk artisti Nur Hudaýgulywdan dinledim. Şol aýdym. İlki o. Ondan Öwedgeleýän ýa-ni 20-25 ýaşlaryna öz käbetini ir allarya, soň durmuş gurýa, ondan öz maşgalatynyň gylyk häsiýetini, käbir hereketlerini käbetiniň Umman maşgalasynyň edep gylygy öz mehriban käbetini ýatladanlygy üçinem şu aýdym döreýär diýjek bolýanda. Öz käbetini meňde diýär. Şoň üçinem Halipamyz Öwedgeleýän şol aýdymy bilen başlamany bir ýüregime döwdüm. Şol aýdymam oňardymdan aýdyp berdim. Bu aýdym dinleýijilerim göwnünden turandyr diýip biz umyd edýäs sebäbi käbelerimiz hakyny aýdym aýdylsa, saat çalynsa ýa boşluk bolsa ýürege bar ýa şoň üçin edýär arkadamyzyň saýasyny häzirki wagtda näme zenanlarymyza, enelerimize ulu hormat goýulýar. Şoň üçin ýer ýüzündäki mehriban ejelerimiziň, enelerimiziň ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun. Gepleşigimizi soraw jogap arkaly dowam edeli. Insan kısmaty diýip näme düşünýäňiz? Insan kısmaty diýip adamyň durmuşy, ýazgydy, täleýi diýip düşünýän beýmir. Näme pikir edýäňiz? Kısmatdan çykyp bolarmy? Kısmatdan çykma ýokdur. Näme? Sebäbi beýmirat ata-babalardan gelýän sözlerimiz bar. Kısmatda bolsa görersiz. Kısmatdan çykma ýok diýilşi ýaly. Şu sözlere ýykyn etseň kısmatdan çykma ýokmy diýen.
Düşünükli. Innik soraw geçsel soňanyň aýdym bilen dowam ederiz. Inni merdan ýa-ni gepleşigimiň başynda da aýtdyk. Elbetde dinleýijilerimiz bilýänler siziň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň köp bölegi türkmen halk aýdymlary, şeýle hem destanlardan aýdymlar aýdýaňyz. Muman ýykkyn edýän ýoluňyzam damana ýol. Ha. Inni size şeýle soraw, dinleýijiler üçin hem gyzykly. Damana ýoluny ilkinji dikeldici bagşylar diýip aýdyp bagşylar atlandyryp bilersiňiz. Damana ýoluny ilkinji halipaňyz barada aýdyp bilersiňiz. Damana diýen sözüň özü näme aňladýar? Mümkin şonu aýdyp bilersiňiz. Murat, meňem halipalardan eşdendim. Damana ýoly gaty ir döwürde döräpdir. Damana ýoluny ilki ine şu dağ eteklerine ki ene toprağına dörep durdu bagşy ýetadi ürjedi aýdyp şondan soňra mine biziň döwrümizde biziň dağ eteklerine ki şäherlere obalara ýaýrap biziň döwrümizde gelipdir. Damana diýmegiň özü men öz halipalardan eşdendim. Dağda damanada diýilýär şu dağın ýüzüne göne çykyp bolanok. Ondan şu aýlanyp dağın ýüzüne çykyp bir kötel ýol, Bir beýik nokada barjak bolsaň, ökman aýlygy kynçylykly ýollardan geçmeli bolýar diýär. bir kyn kötel ýol diýmek manyny anladýar. Damana ýol. O halipalardan bizim eşdendim. Ondan soň esasy öz örjedip dinleýän halipa bagşylam Bayram Durdy Garaýew, Balkan welaýatynyň Serdar şäherine ýaşap geçen halipalaň biri, onuň agasy we Gazak Garaýew. Şun Bayram Durdy Garaýew dutardy, damana ýoluny öz oňordugyndan aýdyp, özçe öwüşün berip, ýa-ni damaga salyp, boğunu bölüp bir alyan edýän zatlary bar da. Alyan gaýnawlary bar. Onuň biziň ene toprağymyzda aýdylşy bir başga, Balkan taraplarda aýdylşy bir başga şarak. Ondan bizim öz dinleýän halipalarymyzy dutardy, aýdylşy ýoluny dinläp, bugün künne estrada görnüşde öz oňordugymyzdan aýdýar. Ine şu wagt ýa-ni dinleýän halipalaryňyz atlandyrdığınızda Bayram Durdy Garaýew, Gazak Garaýew dutardy, ine şu damana ýoluny aýdymlary ýerine ýetiren bagşylar şolaram örjedip dinleýän diýdiňiz. Siziň özüňiz dutar çalyp bilýän, dutardy halk aýdymlary ýerine ýetip bilýän. Adajyk bir erkedýän, ýöne ul toýlarda maňa tejribem ýok, ýöne Başardığından bir isteseler iki aýdym toýda tormada bilýän. Düşünükli. Inni mümkin bolsa şu damana ýol hakynda gurrun etdik. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi? Sözümiz gowru bolmady ýaly bir damana ýolundan bir aýdym ýerine ýetip bererdiň. Desanan aýtjak. Elbetde Murat ýanky. Damana aýdymlarynyň esas aýdymlarynyň biri Dost Mehmet diýen aýdymy aýdyp bereýin Murat. Ondan bir halipalardan eşdendim bir aýdyma geçmäken gysgaçyk aýdym hakda gurrun beresiň edin. Aýdyma geçmäken dogry belledim. Bir owalyň birine Dost Mehmet diýen bir ýaş oglan bolupdyr. Ol owada bir gözel gyýlan birine aşyk bolup, gyýyz oglany, oglan gyýyza aşyk bolup, bir-birini görmek maksady bilen ekine ot ýygmagy giderekeller. Ondan ýanky gyýyz Dost Mehmedi görmek maksady bilen öz joralary bilen ýör ot ýygmagy gidelim. O ýer bolansaň ot ýygmaga barsa Dost Mehmet atasy Gurban bilen ot ýygyp beren eken ekinne. Gyýyzyň Dost Mehmede göz düşýär, Dost Mehmediň gyýyza göz düşüp orap oturan orogyny elinden uraýpdyr Dost Mehmet. Dost Mehmet. Ha, ýanky gyýyza göz düşüp. Bu bolup duranda atasy Gurbanyň göz düşýärdi. Şo taýda Gurban atasy Gurban bilen Dost Mehmediň bir aýdan aýtşygy bar. Şo bolan söhbet aýdyma geçýär. Ha, şu bolan aslında bu kän. Ýöne aýdyma myň hemmesini geçirip bolanok. Elbetde onuň atasy Gurban bilen Dost Mehmediň aýtşygy şol aýdymy bir wakaň dowamynyň aýdym bilen gurrun bereýin. Gelşeýdel onu mehruan ýeleşler gelin Dost Mehmet diýen Türkmen halk aýdymny dinläliň damana ýolundan bul aýdyma Merdan Nurgulyjew siz üçin ýerine ýetirýär dinläň lezzet alın.
on baştan dostum Ay beyne bir vefa verme könlüne digi Ay çekeline bu talozdan dostum Yegel atan dedin etkin halana Ey halale halala Batılın güdeş etlağını cemala Vakışeydi oğlum yetişersen ey kemala Ay çekelim bu talazdan dostum Mehmet canım Zanatan, ölatan Ah yarim kurban edir aklını havretme Haretme bir verin bir vefanın yavretme Oğlum sana sözüm kevrek etmek Değmeler senin bağrında sana dost İndi Oğlum sana sözüm kevrek etmek Ey doğrularma badilerini yaşana doğrulayın Dostum Mehmet canım olur Mehriman ileşler, hormat tamaşaçylar, edil siz şu wagt dine Türkmen halk aýdym bolan Dost Mehmet diýen aýdym Merdan Nurgulyjewiň ýerine ýetirmegine damana ýolundan diňledik. Indi gepleşigimizi soraw jogap arkaly dowam edelim Merdan. Şeýle soraw. Bagşyny agraslyk bedeýämi ýa biraz ýeňle säsiýetlerem bedäp bilermi? Bagşy tediniň ýanyna agraslyk gowelşäm kadýan. Ýene bir ýönesi bar. Bagşy toy tomgan, saatlyk, gülkün adamdy. Elbetde bagşy bir toýa baryp, tutuş bir toýda agras bolsa, halk oň aýdymyndan lezzet alyp bilmese gerek. Onu bagşa esasan ýeňle säsiýetler gerek diýjek bolýan. Beýdijek bolamak ýöne hemme zat ýerlikde edilse gowalarmy kadýan. Düşnükli. Yine bir soraw geçelim, sonra gepleşigimiz aýdymlar bilen dowam eder. Döwürdeş bagşylardan
dinleyen bağışlangyň mümkinatlaryny atlandyrarsyňyz gepleşmezde. Kimler dinlemeyi halaýaňyz? Edil häzir döwürde şu bağışlarda. Häzirki zaman bağışlarından Hacıyaz Mahmetov, Nur Ýagdyr Ejep, Rahat Kakajyk, özüme ýakyn taýyp dinleýän aýdynçylarym. Düşnükle. Qadymy gymmatlyklarymyzdan iň halaýanyňyz. Qadymy gymmatlyklarymyzdan men özüm oba bolan bolamsam, oba häsiýetini eýerýän çopanlarçylyk, oba ýeriniň düýe çaly, agarany özüm has gowurýan. Elbetde dutargyjygymyz bar. Uly ýaşly ýaşullarymyzdan köne destanlary, olardan bir gyzykly gurrunlar dinlemäni gowurýan, dutargyjygy söýýän, türkmen halk aýdymlaryny söýýän. Düşnükle. Sungat ýoluny üstünlikli ýyllaryňyz hakynda näme aýdyp bilersiňiz? Üstünlikli ýyllam hakynda gurrun Merdan Begmurat 2008-nji ýylda Balkan vilayet ýörüýte sanat mektebiniň talibi bolmak müýesser etdi. Hemde şo ýylda ýanglan diýarym tele wäsleşiginiň ýeňjisi bolmak Şo ýylda maňa müýesser etdi. Hemde 2012-nji ýylda altyn asr wäsleşiginiň ýeňjisi bolup edip arkadaşymyň şahser paýyna münasip boldum. Tamam 2017-nji ýylda arkadaşymyň tagallasy bilen açylyp kullanmaga berilen Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi bolmak bagty maňa da müýesser etdi. Onu şu sungat ýoluny edip arkadaşymyň saýasynda üstünlikli ýollaryňyzyň dowamly bolmagyny tüýsürmezden ardulap gel gepleşigimizi aýdym bilen dowam edelim. Başçyny Joşun aýdym ýerine ýetirip beräýin, bir sesiňem gyzyşarça bolly, bir depgini guýşurak aýdymlardan ýerine ýetirip berersiň. Men häzir Begmurat 2 tane aýdym ýerine ýetirip bereýin. Ýyldyňmy? Halipalanma. Bir gyzanma wara 2 aýdym ýerine aýdym. Halipalanma ne Rowşan Halifyň Urjedy baýdan aýdymlary Mejnun eýledi bilen Aýby diýen aýdym ýerine ýetirip beräýin. Bilelikde. Muna bu aýdymlary dinleýijilerem uly söýgi bilen dinlärler diýip biz umyt edýäs. Mehriban ýeşer gepleşmeden daşlaşmaň. Merdan Nurgulyjov jany sesde owadan aýdymlar sesini ýerine ýetirýär. Dinläň, lezzet alyň.
Ay ay. Yeniden yemanında onu varkamay bibi. Sağ tarafa sola taşyan güller yüzüm ay bibi. Yen aramazın gül targadın kalamazın yay bibi. Derin derin yedağında kutlimi kanday bibi. Vermen aşkımı yazın dolu akar say bibi. Yatırmal yeri gecelerine dillerine darın tinin. Çıkmadım ayırlardan yul barın tinin. Yüz girmeklik mümkün edir korkulmanın tinin. Korkurum ol Rabbim sor divanmayın ağrın tinin. Bu soydiydim bende yoktur altın gümüş der bibi. Ay ay. Dağdeherler, iğdeherler Abdalımdan geçip gittin düdülüp. Cemalimi görümden kuşum gitti düdülüp. Ağzım kozağın aram kalli yanlışlı mağara yedilip. Aram gördüm gidebilmem turhu tupan ay bibi. Dilmen aşkımı yazın dolu akar say bibi. Yazın kozağın aram kalli yanlışlı mağara yedilip. Aram gördüm gidebilmem turhu tupan ay bibi. Dilmen aşkımı yazın dolu akar say bibi. Mehran ile şer hormat tamaşaçylar, ne edilsiz şu wagt Merdan Nuruliyev'in ýerine ýetirmegine Halipa Rowşan Halifoň dörejiligine degişli bolan Mejnun eýledi, şeýle-de Aýwebi diýen ajaýyp aýdymlary bilen gepleşimde Merdanyň ýerine ýetirmegine jan sesle diňlediňiz. Ne biz gepleşimde dowam edýäs. Ne Merdan gepleşige tomaşa edýärdiňizmi? Elbette. Bizde bizim gepleşimizde bir sahypa bar. Dinleyijilerimizin arasynda Şahir dostumuz, Şahir ýigdimiz we Kerim Halif gepleşimizde gelýän her mihman aýdymça gepleşimizin her sanyny we sorawlaryny tapmaça ýerleşdirip tapmaçalaryny bize ýollaýar. Bizim ol tapmaçalary gepleşimde gelýän aýdymçylara ýetirýär, olaryň başardyklarynyň jogaplandyrýar. Sahypany tomaşa edýärdiňizmi? Tapmaçalaryň jogabyny bilmek size kynçylyk döredürmi diýjek bolýan? Sizin öýleň Begmurat. Aha. Şol sizin gepleşiňizi göremde, tomaşa edemde. Berýän soragyňda tapmaçalaryňda oturan ýerimden jogap berýärdim. Teleýaýlymda tomaşa edende. teleýaýlymda Gepleşigiň mümkin sanyna gatnaşyp oturýarsyňyz, mümkin kynçylyk döretse tapmaçany täzeden gaýtaladyp bilersiň ýa bolmasa bir aşara desseň jogabyny tapar ýalyky diýjek bolýanym, biz size kömek edersiz. Onu mümkin bolsa gel tapmaçalara başlaýaly. Kerim Haliň bize ýollan tapmaçalary näşeýle. Birinji wentden başlaýas. Bagşyň kysmaty aýdymdyr. Munno şan ýokdur dymany. Türkmen sazy ýola baýdyr, olardan biri Tamam. damana. Jogap dogry. Indi kwende geçýäs. Bagşysy bar, odana ýar, yürekde dören Aşgabat. Aziýanyň merjenidir, aýdym sazly Aşgabat. Jogap dogry. Ne tapmaçan jogaby Aşgabat. Dowam edýäs.
Şahir sözü sada siňse kalp kanatly bagty uly. Sözü iň köp aýdym bolan beýik şahir Magtym boly. jogap dogry. Dowam edýäs. Kalpdan sydyp çyksa nagmy bagşa diýirler çykdyň kemal. Kän şagirde halipadyr Ustad Saparova Cemal. jogap dogry. Ne dowam edýäs. Onuň sesi ýanglanmasa nagma bolar biraz goýduk. Yürekleriň owazyny üfläp berer jady Argy tüýdük. tüýdük. Jogap dogry. Ahyrky bendime dowam edýäs. Toyda şanyň jeň gününi dutaryňdyr galan magşy. Şükür bagşydan eýranyny ýeňlenler Gulam magşy. gulam magşy. Jogap dogry. Şükür bagşy filmine tomaş etdiňmi? Hawa, ýöne kiçikräk kan tomaş etdim. Şonu şükür bagşy ile gulam magşy bähdeşä şükür bagşy öz agatyny bennilikden halat etmek üçin şo ýerde şükür bagşy näme sadyň gudratyny görkezýär. Sady bilen o senedi bilen öz agatyny bennilikden boşadýar. Ana şol saat bähdeşiginde de näme gulam magşyny şükür bagşy öz usatlygy bilen ýeňmekligi başarýar. Nigetleşimiz aýdym bilen dowam edäýin. Näle aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Aynam derdiň denleýän aýdymy aýdyp bersem, Aýna diýen aýdymlaň bir näçesi bar. Gallar kaça aýnam ýa ýergedeli aýnam ýöne mundan. olar däl. Olar dälmi? Ýok, bu aýdym ýerde halipalar ýerine ýetirip ýöne häzirki döwürde kän bir aýdylman galan aýdymlar bolýar da, ana şolaň biri bizem häzirki wagtda şuny öz oňordugymyzdan estrada kämil görnüşde estradaga geçirdik. Bir oňordugymdan aýdyp bereýin. Onu bizem ol aýdymy ulhy wesile diňler, mehriban ýylaşlar getmişimizde tomaş ediň, gepleşimizden daşlaşma. Yey gülen nağme arzuli arzuli marzuli arzuli yanımla aynam dedim Yenden ayrı düştü yoluma yanımla aynam dedim yanımla aynam dedim Yey bulup koy aşınlarına Ay bulup koy aşınlarına Geldarına Yardarına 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 Bağlı menzil kumtarına Ey mehtacimin gül yüzüne yanımla aynam derdin yanımla aynam derdin yanımla aynam derdin yar derdin
Yumanıdır bahey tağıt falma Yanımla ayna derdindir Yanımla ayna derdindir Ey köpek diğer bakrıma değil Ey bakrıma değil, bakrıma değil, bakrıma değil Rakıyımın kıymatını koyayım Ey takıp olmadı ikimidi Yanımla aynan derdindir Yanımla aynan derdindir Takıp olmadı ikimidi Yanımla aynan derdindir Yanımla aynan derdindir Yanımla aynan derdindir Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigime dowam edýäs. Edil siz şu wagt Merdan Nurgulyň ýerine ýetirmeginde Aynam derdim den ýene aýdym. o jany sesle dinledik. Indi gepleşigime sorajyga barkaly dowam edeli. Sorag şeýle. Näil insan bolsa bagşa bereket geler. Düşünmedim ben. Düşünüreyim. Näil insan bolsa bagşa bereket geler. Diýjek bolýanym, ýani eden işine görä hakyny bir talep edýän adammy ýa göwnaçy adam. Şulaň ikisiniň haýsyna has bereket ýakynly düşünýär. Bu soraga men şeýle jogap bereýin. Biz türkmen, biziň damarymyzda türkmen gany aýlanýar. Türkmeniň taryhyna da iň awraýly bagşy bolubam özüniň filanýan, söýleýän ýerine il günüň hormatynyň hatirasyna da düğün çökdüm, toý toýan bagşylanmaz bolupdyr. Şolaram men pikirimçe bereketli ýaşan röýdemek. Sebäbi sunuga diýişgär üçin halkyň söýgüsiniň özi ulu bir baýlyk, ulu bir bag, ulu bir bereket. Düşünükli, elbette dogry aýtdyň Merdan, Gahryman arkadamyň tagallasy bilen biziň ýurdumyz toýlan ýurdy. Türkmen toý toýlasa müňläp adam mihman çagyrýar toýuny. Türkmeniň bagtyardygyny, Türkmeniň mihmançylygyny, Türkmeniň bereketdiligini Türkmeniň toýuna baranda göz ýetirýär. Sebäbi müňlerçe adamy toýa çagyryp, näme gymmatdan doldurup, şeýle toýlary soňup bilýän biziň halkymyz bar. Gahryman arkadamyň saýasynda biz şeýle bolelin durmuşda ýaşaýar. Ýa-da arkadamyň saýasynda biz işlemänidi, bagtly ýaşamanidi, döretmänidi. Gahryman arkadamyz bize uly mümkinçilikler döredip berýär. Şonuň bizi şeýle bagtyar durmuşa ýetiren ýa-da arkadamyza alkyşlar aýdýas. Gahryman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýa-da arkadamyň saýasynda siz bagşylar, sadanlar elbette medeniýet sunuga diýişgärleri şu arkadamyň saýasynda toýlanýan toýlarymyzy bezemek, aýdym sada beslemek, şatlyga şowkuna beslemek, elbette medeniýet sunuga diýişgärleriniň aýdym sadanlaryň bagşylaryň paýyna düşýär. Şonuň üçin siz de Gahryman arkadamyň saýasynda toýlanýan toýlarymyzy bir owadan aýdymlar, saatlar bilen halka hyzmat etmekde de uly üstünlikler arzuwlaýas. Nigi ýeşigimiz mümkin el aýdym bilen dowam edeli. Mümkin ýene-de kaýdym ýygylar ýerine ýetirip bererdiň. Sebäbi ýani aýdymdan aýdyma geçýän men sadanlar özleriniň joşýanlaryny bilmän galýarlar. Mümkin ýene gyzykly bolar kaýdym ýygylar ýerine. Elbette baş üstüne Beýmurat men häzir ýene-de
Ruşan Halif'in aydan aydımlarından yolur bir yol hem de sade ile diyen Türkmen halk aydımını devam eder. Şol aydımlar bilen gepleşmemize dowam edelim. Mehrbani ileşer, dinländiňiz ýalyň Merdan Nurguly jokdy düşen. Jany ses aýdym aýdy. Oğul adıma tüdürem yerelleri geçir yolur mu yol Peygamberi hafazın tüyrem velileri geçir yolur mu yol Ey Peygamberi hafazın tüyrem velileri geçir yolur mu yol Dünya bakan aşıkların canını yakan Gönlünü didip naşın kakan Gönülleri geçer yolur mu yol Yani gönlünü didip naşın kakan Gönülleri geçer yolur mu yol Osraylı İyi cemil mevhizaylı gelirleri geçen yolur mu yol İyi cemil mevhizaylı gelirleri geçen yolur mu yol İyili yar için ağlam yaktım beni ciğer dağlar yolur mu yol Garibim dinginim ağlam Garibim dinginim ağlam Ağzımlar geçer yolur mu yol Velileri geçer yolur mu yol Velileri geçer yolur mu yol Sabrım ödürdürüm Gerdimden azır gelin Yandı bütünüm amani Gelmama tavzır genelin Ay minin Vuryansız hayatımı yazmakta yazır genelin Sen sanyanı görürdüm Bir sevunumuz hadeydi Yey ağzın bollum can gelir
Kulumuzan gelin otur hallın zanıma Mızganı kuş bulup kusup vardı yanına İlhanı dil getirdiler ödüm ağzına Yeni var yamin tenim bir cevabımız hadi Min görmekten bilirdi kuvan kalmadı oturmaktan durmaktan Vakti de bölüm yaksın beydip yarsız Şemşat yanı görürdüm bir cebunumuz haleyli Vakti İkimiz ölüm yansı beydip yarsız Yeni var yani bir cevabımız haleyli Gelin bir cegûnüm zay değil Mehman ileşer hormatly tamaşaçylar biz getleşigimizde Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň bagtyar talibi Merdan Nurgulyjew bilen bilelikde dowam edýäs. Merdan, inni sorag şeýle. Sunwatda kimdir bir ýerine öýkenmek dogrymy siziň pikiriňizçe? Bu soraga jogap bermek üçin kiçik çağan mysalar beýmina. Kiçik çağı enatasyndan töweregindäki ulakan adamlardan ýörjen edip ýöremäni öwrenýär. Soň özüne mahsus ýöreýişi, özüne mahsus durmuş ýoluny döredýär. Sunwatda da edilşeýle öz ýoluny döretmek üçin ilki kimdir bir ýeriniň ýolundan ýöremeli bolýar. Siz şu aýdym saada giýreňizde, aýdym saada başlaňyzda haýsy halipaň ýakyn etdiňiz? Haýsy halipaň ýolundan ýörediňiz? Men özüm öz agam Yusuf Nurgulyjewiň aydymlaryny dinläp, öz agam Gurban Alyş Nurgulyjewiň aydymlaryny dinläp, soňondan näme? Ýani gaýtysmy diýelim. Halipalardan estrada aydymlaryndan Ruşen Haliýew, Atabaş Şarolyýew dinleýän. Ýaňam gepleşigimizde Ruşen Haliýewiň aydymlaryny ýerine ýetirdik. Yüregime özüme has ýakyn berýän şol aydymlary. Onda umuman şu sunwatda size bir itergi beren sunwatda ýörjen edip ýöremäge öwreden ilkinji halipaňyz öz agaňyz. Öz agam, öz agalam mene Yusuf Nurgulyjew, Gurban Alyş Nurgulyjew. Şolardan köp aydymyň iňçe ýollaryny, iňçe tilfinlerini öwrenip häzirki günne halk köpçüligine ýetirýär, toýda bayramda. Düşnükli. Inni gepleşigimizde söhbetime togta diýip aydym bilen dowam edelimmi? Gelşeýdir. Näil aydym ýerine ýetip bermekçi? Beýmurat men Balkan welaýatynyň Serdar şäherine ýaşap geçen halipa başlanmadan beri bayram geldi Kutluýewiň döreden karara diýen bir söýg aydymy bar. Şunu başardymdan aýdyp beräýin.
Şowgun aýdym. Ha. Nol aýdym biz ul höwes bilen dinlärs. Mehriban ýeşer gepleşimizden daşlaşmaň, gepleşimizde tomaş edin. Gönlüm gönlüm yezini geleceğe karara Kara ödeyim kendisün gelen on bir karara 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 Bilem o pen başında ne hıyaller aylanyan Hıyalların yabağın bu ilişre karara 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 Gel ödülme zanmadım Diyadır beni söyle Elinde sana borur Dülplerini darara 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 Yanımda hemra bulgun Alıp yolum yakınlar İzilime boyulur Yardı başımı sarara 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 Yüzüne boyun benim tüymezine kumana Hakiki yar gerektir Yar gönlüne yarara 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 En yorulma minni hatta Ne de geline de Örtem örme geline Geley belley karara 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 Mehriban ýeşer hormatly tamaşaçylar, ine bugün owallar taýdaşyna atlyplaşymyzda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talibi Zehin Aýdym şeýme Merdan Nurgulyjy özüniň sadarnarlar toparlayan biziň gepleşigimizde halifalaň döredен şeýle hem destanlardan bir näçe aýdymlar jany tesir üçin ýerine ýetirip gelýär. Häzir hem ýerine ýetirip berer. Merdan gepleşigimizde çykyş edýän aýdym şeýle ýörüýte biziň dörejilik toparmadan taýýarlan ardular depterçäme döretdik. Ama ýyllan geçme bilen şu günlemizde bir biziň ýadymyzda galar ýalaky bir arduwlaňydy. Şu arduwlar depterçämede ýerleşdirip bermeňi haýyş edýär. Tamam, näme gepleşigimiziň başynda da agdapdyk. Owallar taýdaşyna gepleşigimiziň bu tany Aşgabat Meden Diňjaliş merkezi şeýle de Türkmenowa teleýaýlym bilen bilelikde taýýarlanyrly. Bir arduwlaňydy şu arduwlar depterçämede ýerleşdirip berseňiz, soňandan ýürüýte Aşgabat Meden Diňjaliş merkeziniň adyndan size sowgatlarym bar. Arduwlaňyzy ýerleşdirip bilersiňiz.
Sağ ol Merdan, arzuwlaň üçin. Arzuwlar depterçämide häzir siz bilen ýadygary suratyda düşer. O suratlarymyzam şu arzuwlar depterçämide ýerleşdirer. Ýöne ilki bilen aşağı meden diýilýär merkeziniň adyna sowgatlar bar. Ine çakyl katy. Ýörite issenlik wagt naharlanmany ertirlik günörtanlyk akşamlyk nahary aşağı meden diýilýär merkezi. Size gaplaryny giňden açýan şeýle de hemişe gepleşigimizde öýüňizde bir diýwaryňyzy beýdäp durjak. Ine gepleşigimiň adyndan ýadygärlik sowgat. Köp sağ ol. Bir ýadygär suraty düşelim Merdan. Sowgat onu ýesin Merdan. Sağ ol. Ni sowgat adlyk arzuwlar depterçämide ýerleşdirdiň. Bir gowur ýan aýdymdan birini ýerine ýetirip berdin. Näle aýdym aýdyp bersin? Başyna Beýmurat men häzir Zöhre Tahir Destanynyň Zöhrejan kannadyr kanna diýen aýdym aýdyp beräň. Kannadyr kanna bolana nirede? Nir desen nirde. Nirde. Bolly onu mehriban ileşler gelin Zöhre Tahir Destanynyň Merdan Nurgulyzowyň ýerine ýetirmeginde. Zöhrejan kannadyr kanda. Gelin bu aýdymy ulhy weslen diňläliň. Jany sesle siz üçin Merdan Nurgulyzow ýerine ýetirdiňler. Lezzet alın. Haber ber bize Zöhrejan kannadyr kanna Memnun bolup çykan diýdi Zöhrejan kannadyr kanna Zöhrejan kannadyr başga aýdyna ýanmaz men ölüjem dinmeden etmen Eýrafym diýil ananmaz men Zöhrejan kannadyr kanna Zöhrejan kannadyr çekip gözünden âli yaş döküp gözünden âli yaş döküp Arvara bilmen her yan bakan Zöhrejan kannadyr kanna Zöhrejan nirdesin köp çekdim dünýäniň daryn Dünýäge bermen bar tarym Hakim yer görmän galym Zöhrejan kannadyr kanna Zöhrejan kanna Ey görebilmen her ýan bakam Zöhrejan kannadyr kanna Zöhrejan kannadyr Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owallar saatlaşyň natlyk etmişimiz dowam edýär. Ine edil şu wagt Merdan Nurgulyzowyň ýerine ýetirmäne Zöhre Tahir Destanynyň Zöhrejan kannadyr kanna diýen. Şol aýdymy ine jany sesle diňledik. Merdan ýerine ýetirip beren
O godan aydymlaň üçin dörejilik köpürmüň adyndan size sag bolsun aýdýas. Sunat ýoluny, maşgalaňyzy, okuwda ul üstünlikler arzuwlaýas, gepleşige gelip ýerine ýetirip beren jany sesek aydymlaň üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýas. Sag ol Begmurat. Menim şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadaşymyza biz ýaşlar üçin, biz aydymça sunat işgärler üçin uly mümkinçilikler döretip berýärlik üçin, edýän atalyk aladalar üçin köp sag bolsun aýdýan. Jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun, başy dik bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan uly tutumly işler elmedama rowaj aldyn. Köp sag bol, arzuwlaň hasyl bolsun. Edi arkadaşymyzyň saýasynda sunat ýoluny üstünlikli ýollarda dowamly bolmagyny arzuw edýäs. Okuwňydam awraýly tamamlap şeýle saýlap aljak näriňizde ul rowaşlaryň ýar bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Näme ähwanileşer şeýle ýaş arzuwlar bilen biz owarlar saýlaşan näçe gepleşýärdiň. Bugünkü sanyny ýa-da jemler näme aýdym bilen jemläli? Begmurat türkmeniň toý bayramy milli aýdym saýmy bolan kuş tepdi bilen jemlenýär. Şol aýdym bilen gepleşik jemläli. Gel şol aýdym bilen kuş tepdi bilen gepleşigimiz jemläli. Gel şeýdel. Ýöne mehriwanileşer biz siz bilen uzak wagtlyk sagwallaşamyk. Ýene-de alaýjak bir hepdeden türkmen owadyny we wadlar saýlaşan näçe gepleşigimizde siz bilen ýene-de ýaýlym arkaly diýdarlaşyr. Ýöne gepleşigimiziň ahyryna biz ýene bir ýola bir de aýdym aýtmakda, saat çalmakda, bir de ustad bolup duran, halife bolup duran gahrman arkadaşymyza alkyşlar aýdýas. Edi arkadaşymyz janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Alyp barýan beýik işleriňiz mundan müýanada ulu rowaşlyklara, ulu üstünliklere beslensin. Ine şeýle ýaş arzuwlar bilen Merdan Nurgulyjywyň ýerine ýetirip berjek. Kuş tepdi aýdym bilen gepleşigimiz jemleýäs. Indiki ýeşenmede görüşýänçä hoş wagtyňyz. İlahum amine, ilahum amine. Abun Türkmen ilim toy tutýar, toylar watla warduna ya ya ya. İlahum amine, ilahum amine.
Esrenle